Ra'd suresi. Ra'd suresinin Mekke'de ya da Medine'de inendiği barada alimlerin arasında dürlü garayışlar vardır. Emma mazmunu boyunca ol Mekke'de inen sure hataplanılýar. Sure 43 ayetten ibaretdir. Bu surenin 13. ayetinde gök gümbürdesi diýen manyny aňladýan Ra'd sözüniň geçýändigi sebäpli bu sure şeýle atlandyrlypdyr. Surede Allah Taala'nın gudretini aňladýan tebigat kanunlary, Peygamberimiz bilen kafirlaryň arasyndaky meseleler ve müminler bilen kafirlaryň ahiretdäki hallary barada görüň edýär. Rahman we Rahim bolan Allah'nyň ady bilen. Elif, Lam, Mim, Ra. Bular kitabyň ayetlarydyr. Sana Perwerdigariňden indirilen bu Kur'an hakdyr. Ýöne adamlaryň köpse inanmaýarlar. Görýärsiňiz, Allah asmanlary sütünsiz galdyrdy. Soň özüne mahsus görünüşde arşa istiva etdi. Hükümrawanlyk bilen älemi dolandyrdy. Günü we aýy boyun egdirdi. Olaryň her biri belli wagta çenli akar ýüzer gider. Allah ähli işli ýöredýär. Siziň Perwerdigariňize gowuşmaga ýürekden inanmaňyz üçin Allah ayetlary, delilleri aýdyn beýan edýär. Ol Allah ýeri ýaýdy. Onda daglary we derýalary döretdi. Allah ýerdäki miweleriň her birini jübit etdi. Allah gündüzi giýje bilen örtýär. Elbetde munna pikir edýän kowm üçin ayetler, awratlar bardyr. Yer ýüzünde bir-birine goňşy toprak ýerleri, üzüm bakçalary, ekinler, bir ýa-da dürli köklerden emele gelen hurmalyklar bardyr. Bularyň äklesi şol bir suw bilen suwarylýar. Ýöne şeýle hem bolsa, biz olaryň bir näçelerini tagamy babatda bir näçesinden üstünräk edip goýarys. Taky munda akyllaryny ulanýan kowm üçin ayetler, awratlar bardyr. Ey Muhammed! Eger geň aljak bolsaň, olaryň kafirlaryň biz toprak bolanmazdan soň täzeden yaradylarsmy diýen sözlerine geň almalydyr. Olar özleriniň Perwerdigaryny inkar eden kişilerdir. Olaryň boýunlarynda dynjyrlar bardyr. Olar ot dowdak eýelerdirler. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Ey Muhammed! Kafirler seniň ýaşylykdan öň yamanlygy adaby getirmäge gyssanma çekýärler. Olardan öň hem şoňa megdes jedalar geçdi. Elbette Perwerdigaryň olar zulüm etseler-de adamlara geçirimlidir. Ýöne Perwerdigaryň jedasy ören agyrdyr. İnkar edýän kişiler oňa Muhammede Perwerdigaryňdan bir ayet mugyzyda indirmeli dälmi diýerler. Ey Muhammed! Sen diňe bir duýdurjysyň. Her bir öten geçen kowm üçin dogry ýol görkezip peýgamber bolupdy. Allah her urkaçynyň näme hamiladygyny, ýatkalaryň nämäni kemeldip, nämäni artdyrýanyny bilýändir. Onuň huzurynda her bir zat ölçeglidir. Allah gaýby görünmeýäni we görünýäni bilýändir. Ol beýikdir, ören belentdir. Sizden bir kişi sözi gepini içinde giylesin, onu daşından aýtsyn. Bir kişi giýje giylensin we gündüzi ortağa çyksyn. Allah üçin bar birdir. Ol ähli zady görüp bilip durandyr. Onu adamy öňünden we ýyzyndan ýydarlaýanlar. Allah'ın emri bilen gorayan perişteler vardır. Elbette bir kowm özleriniň ahwalatyny ütgetmese, Allah olaryň ahwalatyny ütgetmez. Eğer Allah bir kowma yamanlyk bela ýetirmek istede, onu ýyzyna gaýtarjak ýokdur. Olar üçin ondan Allah'dan başga ýardymjy, dost ýokdur. Size gorku we umit getirýän ýyldyrmy görkezýän, ýağış ýükli lemmer bulutlary döredýän hem oldur. Allah'dır. Gök gümbürdesi hamdy senaty bilen perişteler bolsa gorkusundan onu tesbih edýärler. Allah ýyldyrmlary çakdyryp, onuň bilen isleýän kişisini urar. Olar kafirler şonda da Allah hakda dawalaşýarlar. Ol Allah'nyň dudagy azaby gaty güýçlidir. Hakyky doga dilek diňe oňa Allah ediler. Ondan başgadan dilek edýän, Allah'dan gaýryny kömege çağırýan kişilere, çağırýanlary hiç bir jogap bermediler. Olaryň bu ahwalaty suw agdyna ýetirmek üçin iki ujuny açyp, elini suwa uzatýan adamyň misaly aldyr. Ýöne ol suw oňa agdyna ýetmez. Kafirlaryň dogasy Allah şärik goşýandyklar sebäpli adaşmakdan başga zat däldir. Asmanlarda we ýerde kim we näme bar bolsa, olaryň ählisi hatda kölegeleri hem isleseň islemeseň ertir akşam Allah üçin secde ederler. Ey Muhammed! Asmanlaryň we ýeriň Perwerdigary kimdir? Di we aýt, Allah'dır. Ey Muhammed! Ondan Allah'dan gaýry özlerini peýda we diýan bermäge hem güýji ýetmeýänleri dost tutýarsyňyzmy? Di.
ayt, kör bilen gözlü deň bolarmy? Ýa-da tümlük bilen aýdynlyk deň bolarmy? Ya olar Allah babatyna aýdylanna, onuň yaradany ýaly yaradyp bilýän şärikler tapyp, Allah şärik goşýanlaryň yaradyşy olara meňdeş göründimi? Ey Muhammed aýt, ähli dadyň yaradyşy da Allah'dır, ol ýeketäkdir, üstün çykyjydyr. Allah asmandan suw ýagyşy inderenne, dereler, jülgeler ölçegleridir. Göwrümlerine görä suw akydýarlar. Şonda akym suwda ýüze çykan köpürjigi alyp gider. Adamlaryň zerdiňat ýa-da bir esbab ýasamak maksady bilen otda ýakýan eredýän zatlaryny hem şonuň ýaly köpürjik çökündi çykar. Allah ine şeýdip hak bilen ýalňyşa batyla mysal getirýär. Indi köpürjik ýok bolup gider. Ýöne adamlara peýda berýän ýeri ýüzünde galar. Allah ine şeýle misallar berýär. Öýleriniň perwerdigaryna boyun egen kişiler üçin iň gödel tyýlag bardyr. Oňa boyun egmedik kişiler bolsa, eger yer ýüzündäki zatlaryň ähleti ýene-de şonçasy olaryňky bolsa, olar Allah'nyň azabyndan halas bolmak üçin şol zatlaryň ähletini pida ederdiler. Hata pesiwiň iň erbedi şolaryňkydyr. Olaryň barjak ýeri dogdakdyr, ol nähil erbet ýerdir. Sana perwerdigaryňdan inderleriniň hakdygyny bilýän kişi, kör ýagny bilmeýän kişi ýaly bolarmy? Taqiq diňe akyl eýeler öwratalarlar. Ol kişiler Allah beren ähdi peýmanyna wepaly bolarlar we ähdi peýmanyny bozmadylar. Ol kişiler Allah'nyň garyndaşlyk gatnaşyklaryny saklamak ýaly ýerine ýetirmegini emir eden zatlaryny ýerine ýetirerler. Olar özleriniň perwerdigaryndan çekinerler we ahiretdeki hatabyň ýamanyndan gorkarlar. Ol kişiler perwerdigaryň ýüzüne radylygyny isläp sabr ederler. Namazy dolu berjay ederler. Olar orskal edip beren zatlarymyzdan giyliň we açaçan halda sarp ederler. Yamanlygy ýaşylyk bilen gaýtararlar. Şol diýaryň ahiretiň bagtly soňy şolaryňkydyr. Bagtyarlyk adım cennetlerindedir. Olar oňa ata babalaryndan, ýan ýollaşlaryndan we dürýatlaryndan salih kişiler bilen girerler. Her gapydan olaryň ýanyna perişteler girer. Hemde sabr edeniňiz sebäpli size salam bolsun. Diýaryň dünýä ýaşaýyşynyň ahiretdäki bagtly soňy ne ajaýyp diýerler. Allah çyndan ähdi peýman edenlerinden soň ähdi peýmanlaryny bozanlar, Allah'nyň garyndaşlyk gatnaşyklaryny saklamak ýaly ýerine ýetirmegini emir eden zatlaryny berjay etmän ketenler we yer ýüzünde pisat çykaranlar üçin nälet bolar. Ýurduň ýamany dogzak hem olar üçindir. Allah arkaly islan kişisine giň eder, islanına dar eder. Kapırlar şu dünya ýaşaýyşy bilen şatlandylar. Ahiretiň ýanynda dünya ýaşaýyşy diňe wagtlaýyn peýdadan ibaratdyr. İnkar eden kişiler perwerdigaryndan oňa Muhammede bir ayet mucide indirilmeli dälmi diýýärler. Ey Muhammed aýt, şüphesiz Allah islan kişisini şeýler we sözleri sebäpli adaşdyrar. Özüne ýöneleni de dogry ýoly gönükdirer. Olar iman getiren we Allah'ny zikir etmek bilen kalplar aram tapan kişilerdir. Unutmaň, kalplar Allah'ny zikir etmek bilen aram tapar. İman getiren we ýaxşy işler eden kişiler üçin elbetde baht ve dolanyp barıljak gödel ýurt cennet bardyr. Ey Muhammed ine, şeýdip biz seni bir ümmete peýgamber edip ýiberdik. Olaryň ödünden öňe bir topar ümmetler ötüp geçdi. Sana wahy eden dadymy olara okumaň üçin ýiberdik. Olar Rahmany Allah'ny inkar edýärler. Ey Muhammed aýt, ol meniň perwerdigarymdyr. Ondan başga wada da laýyk Hudaý ýokdur. Men oňa bil bagladym we towam oňadyr. Kapyrlar eger özü bilen dağlar ýöredilýän, yer ýarylýan, ölüler gürledilýän bir Kur'an bolsa, şonda iman getirerdik diýdiler. Ýok, ähli emir Allah mahsusdur. İman getiren kişiler Allah istese ähli insanlara dogry ýola saljakdygyny bilmedilermi? Etmişleri sebäpli inkar eden kişileriň başlaryna bir belanyň inmegi ýa-da ol kapyrlaryň diýarlaryna ýakyn barmagy dowam eder durar. Te Allah'nın vadası gelýänçe bu şeýle bolar. Taqiq Allah vadasından dönmez. Taqiq senden öňki peýgamberler hem kowmlar tarapyndan maskar edildi. Şonu da inkar eden kişilere möhlet berdim. Soň bolsa olar cedalandyrmak üçin tutdum. Şonda azabym nähilli boldy. Her kimiň edýän işine gödekçilik edýän ol Allah kim? Olaryň şärik goşýan zatlary kim? Olar şonda da Allah şärikler goşdular. Ey Muhammed aýt, olara Allah şärik goşýan şäriklerini de at takyn. Olar kimlermiş?
näme iş başarýarlarmyş? Ýa-da siz ey Allah şärik goşanlar, oňa Allah yer ýüzünde onuň şärikleri bar diýip bilmeýän dadyny habar bermekçi bolýarsyňyzmy? Ya Allah'ın şärikleri bar diýip boş biderek söz aýdyp goýberýärsiňizmi? Ýok, inkar edýän kişilere mekir, hileleri gödel edilip görkezildi we şeýdip hak ýoldan çykaryldylar. Allah kimi adaşdyrsa, onu dogry ýola saljak hiç kim ýokdur. Bu dünýä ýaşaýyşynda olar üçin azap bardyr. Ahiretiň azabı bolsa has agyrdyr. Olar üçin Allah'ın azabından gorajak kişi bolmaz. Takvalara wada verilen cennetin misaly şeýledir. Onuň aşagyndan derýalar akar. Onuň imitleri we saýalary müdýimdir. Takwa kişileriň soňy ine şeýledir. Kapyrlaryň soňy bolsa wotdur, dogdakdyr. Özlerine Tewrat, İncil ýaly kitap berilen kişilerimiz saňa indirilen zat Kur'an sebäpli şatlanýarlar. Ýöne ol toparlardan onuň Kur'anyň bir bölegini inkar edýäni hem bar. Ey Muhammed aýt, maňa diňe Allah gulluk etmegim, oňa şärik goşmadlygym emredildi. Men onuň ýoluna çagyrýaryn, oňa dolanyp bararyn. Ine şeýdip biz onu Kur'any arap dilinde hikmetli höküm edip indirdik. Eger sen özüňe gelen bu ulumdan soň olaryň haý höwetlerine eýerseň bilip goýgun, seni Allah'dan gorajak ýardymjy hem ýokdur, goragçy hem ýokdur. Kasam bolsun, biz senden owal hem peýgamberleri iberdik. Olara ýany ýoldaşlar we dürýatlar berdik. Allah'ın ruhsady bolmasa, hiç bir peýgamber ayet mucize getirip bilmez. Her ajalyň möklediň bir kitaby ýazgysy bardyr. Her zadyň wagty ýazylyp goýulandyr. Allah islan zadyny öçürer, ýok eder. İslan zadyny bolsa öz ýerine galdyrar. Onuň ýanynda esasy kitap, Lawh-u Mahfuz bardyr. Ey Muhammed, eger saňa olara kapyrlara beren wadamyzy, azabymyzy görkezsek de, ýa-da görkezmän seniň janyňy alsak da tapawudy ýok. Seniň wezipäň dini ýetirmek, biziň işimiz bolsa olary hataba çekmekdir. Olar biziň ilahy gudratymyz bilen ýere gelip, onuň kapyr ýurtlaryň daş töwereginden ýaşaýjylaryndan kemedýänimizi görmedilermi? Allah höküm berýär, onuň hökmüni derňäp, oňa päskel berjek, onu hataba çekjek ýokdur, ol hataba çalt çeker. Olardan öňkü kişiler hem peýgamberlerine hilegärlik etdiler. Ähli mekir hileleri bolmak Allah degişlidir. Allah her kimiň näme edýänini bilýär. Kapyrlar bolsa bu dünýäniň soňunyň ahiretiň kiminki boljagyny tiz wagtda bilerler. İnkar eden kişiler, ey Muhammed, sen peýgamber dälsiň diýýärler. Aýt, siziň bilen meniň aramda, meniň peýgamberdigime şaýat bolmaga Allah we özünde kitabyň Kur'anyň ilmi bolan kişi ýetikdir.